Gepleyer adatlyk radiosi. Hepdäniň jemininiň leýartyny. Gepleşikleri baradaky studiodan men ýoýlan anurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde adatlyň websaýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistanyň karantin zorlugyny COVID-19 ýokuşýar. Protest döreýär diýen atlen çap edilen habar çekýär. Derňew Türkmenistanyň halky açlyk çekýärkä prezidentiň ýegeni alyk importyndan bähwit görýär. Türkmen aktivistleri Erdogany Berdimuhammedow bilen gepleşiklerini öz meselelerini golgamaga çagyrýarlar. Aşgabatda ekologik çäre sebäpli awtolow hereketi çäklendirildi. Türkmenistanyň Fransiyadaky elçisi aýalyny we gyýyny urmakda guman edilýär diýen atlen çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny harbylar adatlyga işlerini öküp seslerini halkara jemgyýetçiligi eşitdirmek isleýär diýen atlen çap edilen gepleşik çekýär. Türkmenistanyň karantin zorlugyny COVID-19 ýokuşýar. Protest döreýär. Eklep bilmän zürriýadyny internada berýän köpelýär. Çağalar ol ýerde hem aç. Türkmenistan veteranlardan pul ýonap ýeňişiň 76 ýyllygyny belleýär. Mar şäherine ýanwaryň 10 paýogy satylýar. Owada ýaşaýanlar garaşmaly ýan atlen çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 19-njy hepde diýen atlen çap edilen fotosergimizi çekýär. Türkmen hökümeti alyk nowatlaryny gizläp, awraýyny goramak isleýär diýen atlen çap edilen videomyz hem köp görüldi. Bu hepde okujularymyz we dinleýijilerimiz Aşgabatda şahsuly 1-den 2, gije-de 4 sagat ulanyp bolýar. Türkmenistan veteranlardan pul ýonap ýeňişiň 76 ýyllygyny belleýär. Aşgabatda ekologik çäre sebäpli awtolow hereket çäklendirildi. Deputat Özbegistanyny Gydylbaýda galdyrmagyň özbek halkyny kemsitmekdigini aýtdy diýen atlen çap edilen habarlarymyza reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem adatlygyň bolýan temalaryny, berýän habarlaryny ses goşup öz tejribeleriňizi, öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Ýöne pikiriňizi ýazanyzda edepsiz sözleri ulanmalyga çagyrýarys. Sebäbi beýle bolanyny siziň pikirleriňiz içinde dürdanneler hem bolsa çap edilmez. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini, Hepdäniň dogamy iň möhüm wakalaryň gysgaça mazmuny bilen dogam etdirýär. Garaşly türkmen nesirleri Türkmen News we Gündogor guramaçylykly jenaat we korrupsiýa hasabaty projekti, ýagny OCCRP bilen bilelikde Türkmenistanyň prezidentiniň garandaşlarynyň soňky bir näçe ýylyň dowamında bu ýurduň ilatynyň başdan geçiren ady krizisinden nähir girdici alýandyklaryny görkezýän jurnalistik derňewi çap etdi. Türkmenistanyň raýatlary subsidiýerlenýän azyk önümler üçin uzak wagtlap nowaty durýan wagtynda prezidentlik maşgala agzalary kaçan durmuşdan lezzet alýarlar. Jurnalistler ilkinji gezek prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýakyn gatnaşykda bolanlaryň girdijili şertnamalary baglaşyp biljekdigini görkezýän dokumental subutnamalary almagy başardylar diýip 13-nji maýda çap edilen derňewiň awtorlary Ruslan Mätiýew we Bayram Şyhmuradow ýazýarlar. Jurnalistler Türkmenistanda azyk gitmezçiliginiň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýeginleriniň biri üçin altyn çeşmesine öwrülendigini bildiler. Makala Berdimuhammedowyň uly gyzdoganynyň ogly 39 ýaşly Hajymrat Rejep fakty. Ol daýysynyň buýrugy bilen azyk importy üçin millionlarça dollarlyk şertnama baglasyn bir kampaniýanyň eýsidir. Derňewde onuň prezident daýysynyň arkasyndan 25,17 million dollarlyk şertnama baglasandygy bellenilýär. Derňewiň awtorlarynyň biri Türkmen News nesiriniň redaktory Ruslan Mätiýew Azatlyk radiosu bilen söhbetleşiginde derňewiň üstünde 3,5 maý töweregi işländiklerini, şeýlede Britaniýanyň kanunçylygyna laýyklykda açyk çeşmelerinde ýerleşdirilen maglumatlaryň üstü bilen gurrungy gidýän kärhananyň prezidentiň ýeginine degişlidigini anyklamagy başarandyklaryny ma'lum etdi. Onu tapmak kıyın değildi. Sebäbi Büyük Britaniýanyň kanunlary boýunça hem firmalar öz hakyky eýlerini aýan etmeli. Biz hem şoň adyny görüp, firmaň adyny görüp, onu desini Britaniýanyň reyestrlaryny, biznes reyestrlaryny gözletdik, hemen tapdyk, tasdiq etdik.
Hormatly dinleyijiler, Hepdäniň jemini ikinji jahan urşy hakyndaky ýörite gepleşigimiz bilen dowam etdirýär. Bu gepleşik özüni Esger diýip atlandyran okyjymyzyň Türkmenistan veteranlardan pul ýoňap ýeňsiň 76 ýyllygyny belleýär diýen atlan çap edilen habaryň aşagynda galyran haýyşyndan soňra taýýarlandy. Ol ikinji jahan urşy hakynda bilýän zadymyzdan bilmeýän zadymyz kän eken. Muny soňky wagtlarda bildim. Näme üçin tarihçiler bize bolan zatlary bolşy ýaly aýtmaýar diýip ýapdyr. Şeýle de okyjymyz urus barada urus diline hasken maglumat berilýändigini belläp, azatlygyň bu mesele köprek üns bermegini haýyş edipdir. Inniki 9-njy maý çenli garaşman ýeňiş gününden gaty udagy gitmänkäk Esger atly okyjymyzyň haýyşyny bitirmäge çalışýar. İkinji jahan urşyna gazanylan ýeňsiň 76 ýyllygynyň öň syrasynda Birleşen Ştatlarda we Angliýada John McMickey'niň Stalin'in urşy, ikinji jahan urşynyň taryhy atly monografiýasy çapdan çykdy. Azat Ýewropa, Azatlyk radiosynyň rus gullugynyň çap eden söhbetdeşligini bellemegine görä, bu monografiýa Viktor Suworowyň Sowet Soýuzynyň 1941-nji ýylyň Tomsunyny Germaniýa çözmäge taýýarlanan baradaky tasdiqlamalarynyň günwatar seni namasyny soňky 20 ýylda ilkinji gedek jikmejik deringelme boldy. Sowet ýyllaryny oku kitaplaryny anandyrylmagyna görä, ikinji jahan urşy şol wagtky German ýolbaşçylarynyň esleri ähtiýalanlyk bilen çözmegi netijesinde başlandy we Sowet adamlarynyň 7 milyondan gowragynyň başyna ýetdi. Soň bu aýdylýanlaryň ikisi hem uly ýalanyň bir bölegi bolup çykdy. Geçen asryň 80-nji ýyllaryna Mikhail Gorbaçowyň açaçanlyk we üýtgedip gurmak döwründe Esgeriň iň uly üstünlik hökmüne görkezden ulurşunyň daşyndaky uly ýalanlar bir uzundan açylyp başlanyny köp adam gulagynyň eşitýänini ananyp bilmedi. Ýöne umyd edilen açaçanlygyň kem-kemden bogulmagy, Sowetler döwründe ýyşy daýhanlaryň we intelligensiýanyň agyr rahmeti esasynda döredilen baýlyklaryň häkimiýet başyndakylaryň eline geçmegi, ila darasynda ýyşsizligiň we aldyrangylygyň ösmegi ýene adamlaryň hakykata eli ýetmediýäli bolmagyny alyp geldi. Şol wagtda soňky ýyllarda Rus medeniýetiniň ýaly açyk ýazylmasynda uruş ýyllarynyň azy hakykatlary Türkmenistanda hem uruşa gatnaşan, tyýylla zähmet çeken adamlaryň gurrunlarynyň umumyň bilinýärdi. Megerem şu ýagdaý bilen baglykda 2013-nji ýyldan başlap bu sene Türkmen medeniýetiniň diňe 1941-45-nji ýyllarda bolan uruş diýilip atlandyrylyp başlandy. Emma Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ikinji jahan urşyny 5 ýyl ara kesmeden soň 2018-nji ýylda ýene de Sowet döwrüne ýaly beýik watançylyk uruş hökmüne şöhratlandyryp başlady. Hökümet tanqidçilari bu ýagdaýy Kremlin we Putin dolandyryşynyň Aşgabada ýetirýän täsiriniň güýçlenmegi bilen baglanşdyrýarlar. Bu täsir geçen ýyl Aşgabada ikinji jahan urşynda gazanylan ýeňsiň 75 ýyllygy harup parat bilen bellenende hem gözelli diýip synçylar aýdýar. Tadahanyň maglumatyna görä, Türkmen prezidenti şol gün Orsiýetiň gorunmak ministriniň Aşgabada sapara gelen ornwasary general polkovnik Aleksandr Fomin bilen duşup, onuň elinden 2-nji Ukraina frontunyň 206-njy goşun bölüminiň 748-nji polkunyň sögeş baýdagyny kabul etdi. Habarda aýdylmagyna görä, prezidentiň atasy Berdimuhammed Anaýew şu polkuň hatarlaryny sögeşipdir. Ýöne bu ýyldaky ýeňiş bayramy Orsiýetdäki syýasy ykdysady ýagdaýlaryň has sırmlaşmagynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Döşi orden medallan doly veteranyň zivil örüp ýören ýagdaýda telewizyon kamera düşmegi bilen birlikde sosial mediada Stalin bolmadyk bolsa beýik ýeňişde bolmazdy. Uruş hem bolmazdy diýen ýaly kinaýaly sözler peýda boldy. Emma muňa garamazdan 20 ýyl häkimiýet başynda bolup dostlaryny dollarda milliarder etmekde. Rus halkyny we döwletini batyrmakda aýplanýan Vladimir Putin, publisist Dmitri Milinin hem belleýişi ýaly ýeňiş bayramynda sözlän sözünü Hitlerçilere garşy söwüşde ýaran bolanlaryň goşon-goşondyny agdaman biziň halkymyz bir bitewit diýip Sowet ideologiýasynyň ýalançylygyna dolandy.
faşizme garşy sögüşde ýaranlaryň beren kömegi urşyň ilkinji ýyllaryndaky agyr ýagdaý baradaky gurrungy dowam etmezden biraz ýyla çekilip azatlygyň dinleýijileriniň pikirleri bilen tanyşyp geçeliň. Azatlyk radiosu şu gepleşigi taýýarlaýan wagtyna Türkmenistanyň gaýtadan täze göz bilen serdilmedik uruş hakyna çykan soňky maglumatlar barada pikir garaýşlaryny sorap, daşary ýurtlarda okuyan, ýaşaýan türkmenleriň birnäçesi bilen söhbetleşip boldy. Olaryň birinjisi Stalin bilen Hitler'iň bu urşa deň derejede günäkärligi barada ilkinji gezek 1980-nji ýyllaryň ahyrynda şol wagtlar uly meşhurlyk gazanan Aganyok jurnalyny ýatylyp alan kakasyndan eşidenligini görüň berdi. Azatlygyň ikinji söhbetleşi hakykatda bu urşyň 1941-nji ýylda däl, 1939-njy ýylda başlanandygyny, Molotov-Ribbentrop pakty bilen bagly oýunlary, SSSR-iň Baltika ýurtlarynyň Poşanyň başyna gelen problemalardaky roluny diňe soňky döwürde bilip galandygyny görüň berdi. Şeýle-de radionyň 25-35 ýaş aragyndaky söhbetleşleri urşdan öň 1937-38-nji ýyllarda amala aşyrylan döwlet terrorunyň ýurdun harby güýçlerine uran agyr zarwasy, başarnykly harby kadrlaryň köpçülikleýin ýok edilişi, uruşda ol ýa-da beýleki agdaýda ýesir düşen harby gulukçylaryň soň uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilişi barada eşidendiklerini ýöne hiç zat okamandyklaryny aýtdylar. Şeýle-de azatlygyň ýaş söhbetleşleriniň köpüsi Türkmenistanyna urşa kömek üçin ilatdan ýygnalan altyn kümüş tyýla adamlaryň, şol sanyna aýallaryň, garrylaryň we yetkinjekleriň çeken agyr zähmetleri hakyna juda az zat bilýär. Şol bir wagtda 45 ýaşyndaky türkmen raýaty soňky ýyllarda daşary ýurtda ingliz dilini okamagy öwrenip, ikinji jahan urşy hakyna günwatarda aýdylýan datlary eşidip, mektep partasynda eşiden datlaryny sonra astyna almaň özüne juda kyn düşendigini, bu meselede köp adam bilen jideleşendigini we ahyrynda uruş barada çynagaranda ýalanyň kändigi bilen alalaşandygyny görüň berdi. Emma Türkmenistanyň bu netije heňiz synçylaryň sözlerine görä, tarihten mektepde sapak berýän adamlaryň arasyna hem gelip bilmeýänken. Anonimlik şertine gürleşen aşgabatly muallim bu ýagdaýy ýurtda ikinji jahan urşy, onuň mümkin bolan sebäpleri, agyr düşen ýeňşiň nädip gazanylandygy hakyna dürli çeşmelerden ýygnalan we bir-birini üstüne ýetirýän maglumatlaryň berilmezligi bilen düşündirýär. İlata zerur maglumatlaryň berilmezliginiň sebäbi bolsa, bir tarapdan häkimet başyndakylaryň aň düşünjesi, syýasy, ykdysady we medeni garaýşlary, Kreml gorkusynyň saklanyp galmagy bilen bagly bolsa, ikinji tarapdan döwür bilen aýakdaş pikirlenmäge çalışýan tarihçylaryň, ýazgylaryň, jurnalistleriň ýetmezçiligi bilen baglanlaşdyrylýar. Türkmenistan urşy we geçilen tarihi döwre baha bermekde öňkü Sowet respublikalarynyň tasihmesinden ýyda galdy we buňa göz getirmek üçin beýleki halklaryň dillerinde degişli temalardan çap edilen kitaplaryň, makalalaryň, beýleki işleriň ýüzlei sanyna seretmek hem ýeterlik diýip azatlyk bilen söhbetleş bolan tarihçi muallim aýtdy. Onuň pikirinçe adamlaryň uruş hakynaky pikirlerini üýtgetmek, olary ozalky eşiden görüňlerinden kän ýyllap onanan zatlaryndan aýyrmak kyn. Sebäbi köp adam muny ozaly günwatar propagandasy hökmüne halamazlyk bilen kabul edýär. Sowet döwründe adamlara islenlik başgaça pikiri, günwatar ýa düşman propagandasy hökmüne garamagy öwretdiler. Bu ennek henizem saklanyp galýar. Sebäbi ondan çykmak üçin okamaly, bilmeli, oýlanmaly. Köp adamyň oýlanasy kelle ardasy gelmeýär diýip radionyň söhbetleşi aň akyl ýaltalygynyň uly nesilden kiçi nesli aňsatlyk bilen geçirilýändigini hem sözüne goşdy.
bu diňe geçmişe däl, şüne we geljeğe düşünmäge hem päsgeli berýär, diýip anonimlik şertine gürleşen mugallim aýtdy. Şol bir wagtda da ol ýaşly adamlaryň köpüsiniň uruşda ölenleriň sany barada aýdylýan zatlara hiç wagt doly inanmandygyny, ýöne resmi sanlary sonra astyna almakdan hemişe çeke durandyklaryny bellädi. Şeýlelikde Türkmenistanyň şu günkü gününe hem uruşda ölenleriň sanynyň 7-8 million adam bolandygyna inanýan ýa-da bu meseledäki gözboýagçylyklara barada pikir edesi gelmeýän beýle zatlary öz işi hasaplamayan adam gaty kän diýip tarihçi aýtdy. Sowet Soýuzynyň 2-nji jahan urşundaky etkileri soňky agdalýan sanlarynyň çen tutulsa 42 million adama gola ýa-da ondan hem kän. Başda aýdylan 7-8 million bilen deňeşdirilendi bu ören aýylganç görkezeji. Ýöne siýasatçylar, taryhçylar, şol sandy jurnalistler we publisistler bu aýylganç görkezeje kem-kemden geldi. Ilki ýetkiniň 7 dälde 15 million adam bolandygy, soň 27 million 30 million adam bolandygy aýdyldy. Ulu uruş hakyndaky uly ýalan diňe ölenleriň sany bilen hem çäklenmeýär. Frontçy ýazyjy Daniel Granynyň Nowa Gazeta bilen söhbetdeşlikde aýdýaly, uruşda ýitirilen adamlaryň umumy sany maýyp bolan adamlary, dulgalan aýallary, ýetimleri, atasaz ösen çağlary öz için almaýar. Onlar çyllap ýeňilip geçilmeli bolan açlyk horlugy hem öz için almaýar. Onuň pikiriçe Germaniýa çözmäge taýýarlanan SSR hakyky uruşa taýýarlyksyz bolup çykdy. Nemesler Stalini barmaklarynyň ujunda oynadylar. Olarda ähli zat taýinlanypdyr. Bizde bolsa hiç zat ýok. Biz gaçdyk diýip Leningrady goran Esger nemesleriň kägünler günde 80 kilometr tezlik bilen hüjüm edendiklerini ýatlaýar. Uruş ýaranlarynyň kömegi meselesinde Granyandan düýpden başgaça pikirlenýän Mirin SSR-iň hakyky uruşa taýýarlyksyz çykmagynyň sebäbini Staliniň öz rejimini saklamagyň hatyrysyna ýurdun ykdysadyetini gowşatmagy men diýen harby kadrlary ýok etmek bilen düşündirýär. Elbetde Staliniň diňe harby kadrlary ýok etmänligini, harbylerden başga da kän halk düşmanynyň atylandygyny ýa türmelerde çüýrändigini bilmeýänler bilmeýär. Onuň pikiriçe diňe onuň hem däl egerde Staliniň tutha baslyklaryň goşun ýol başçylygynda döreden bulan bujarlyklary, uruşyň öň ýanyndaky 3-nji 5 ýyllygyň önümçilik planlaryny puza çykarmak bilen eden kömegi bolmasa, nemesler uruşyň başynda beýle kän diýen ýetirip bilmeli däldi. Hakykat şundan ibaret: SSR 2-nji jahan uruşynyň ilkinji aýlarynda eýýäm goşun kadrlarynyň ählitini ýetirdi. Soňra parahat ýylatdan mobilizlenen yaramaz yararlandyrylan toporlar töweşdi. Brody şäheriniň etegindäki bir tank töweşinde 1941-nji ýylyň 25-nji iýunundan 30-njy iýunyna çenli aralykda uruş başlanandan bir hepde soň Gyzyl goşun töweşe gatnaşan 3,5 müň tankyndan 2647-sini ýetirdi diýip melen ýazýar. Onuň pikiriçe uruşyň başynda nemesleriňkä garanda has köp tanky topu bolan goşunyň beýle çalt ýeňilmeginiň düýp sebäbi 1937-nji 38-nji ýyllaryň Stalinçylyk repressiýalary, harby ýolbaşçylaryň bulan bujar edilmegi bilen baglydyr. Mundan başga SSR-iň tanklaryny üstüýän 1941-nji ýylyň awgustunda Angliýadan iýerilen 400 goly derwiş tanklary bilen ýetirilýär. Emma muga garamazdan milinden tapawutlykda Granin başga bir ýagdaýa gaty gynanýar. Ol şu gün siz üçin uruş hakynda oýlanaňyzda iň agyrly zat näme diýen soraga biziň ýeňişimizi ogurladylar diýip jogap berýär. Ýazyjynyň pikiriçe SSR-iň uruşdaky ýeňişiniň Birleşen Ştatlaryň uruşa girmegi bilen baglanşdyrylmagy, ol bu ýeňiş üçin faşizmi derbi dagyn edenligimiz üçin adamzat bize minnetdar bolmaly diýär. Leningrady goran frontçy ýazyjydan tapawutlykda Sankt-Peterburgda ýaşaýan analitik we publisist Dmitri Mirin bolsa biz Staliniň we kommunistleriň jenaýatlary üçin bahasyna ýetip bolmajak tölek töredik diýip ýazýar. Onuň pikiriçe kommunist ýolbaşçylar beýik watançylyk uruşynyň öňü tirasynda edilen jenaýatlar we ýalňyşlar öz boýunlaryna düşen jogapkärçiligi doly düşünüpdir we uruş veteranlaryndan öler ýaly gorkupdyr. Şu sebäpden SSR-de ýeňiş güni 1947-nji ýyldan 1964-nji ýyla çenli hatda bayramçylyk güni hem bolmandyr. SSR-iň dowam eden ýyllarynda 4 sany ýeňiş parady boldy. Olar 1945-nji, 1965-nji,
1985 we 1990 ýyllarda geçirildi diýip Milen indi häkimetleriň 9-njy maýy ýaz tutulmaly güni şadyan bayramçylyga öwrendiklerini aýdýar. Onuň pikiriçe Hitlerçilige garşy koalisiýa giren ýaran ýurtlarynyň ägir tuly kömegi bolmadyk bolsa, söwüşiň ykbaly juda çatak hem bolup bilerdi. Angliýanyň Matilde we Valentine tanklary baryp 1941-nji ýylda Moskwanyň eteginde guralan söwüşlerde peýda boldy diýip ol Gyzyl goşunyň eskerlerine iýerilen 2 milliard banka et konserwatyny 15 million jübüt esker batinkasyny 431 000 ýük maşynyny şol bir wagtda ýaranlaryň natsistlere garşy Afrikada, Atlantikada alyp baran söwüşlerini Britaniýa ugrundaky howa söwüşleriniň Nemes uçarlaryna getiren düýpli ziýanyny we ikinji frontuň açylyşyny ýatlaýar. Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, 2-nji jahan urşynyň sebäpleri we onuň töweregindäki ýalanlar, hakykatlar baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Tarihçi alim Alexander Gagugunyň Amerikan tarihçisi bilen geçiren söhbetdeşligine geçmezden öň Sean McMeekin'in Stalin'in urşy, 2-nji jahan urşynyň täze tarihi atly monografiýasynda gelinýän netijelerin käbiriniň türkmen jurnalistlerini we tarihçylaryny, 2-nji jahan urşy bilen gyzyklanan adamlary barp 1990-njy ýyllaryň başynda hem belli bolandygyny, sebäbi şol wagtlar rus dilinde ozal gözden salynan ýa görmesiz bolan arxiv materiallary esasynda çap edilen derňewleriň toomluklarynyň elden ele geçirilip, nobuty durulup okulandygyny bellemek gerek. Gysgaça aýdylmaly bolsa, ol derňewlerde Staliniň Germaniýa bilen birege çözmezlik barada şertnama baglaşyp, hakykatda urşy Ýewropany azat edici bolup girmek isländigi, serhetlerdäki tebigy päsgilçilikleri aýryp tanklary ýol açyp goýandygy barada gurrun edilýärdi. Staliniň primine wagtynda düşünen Hitleriň bir wada iki frontda uruşmaga töwekkillik edip, Sowet Soýuzy arkasyndan urmanka öňürtmek kararyna gelendigi öňe sürilýärdi. Şeýle-de gündelik gazetleriň birinji tahypasynda neşirleriň atlaryndan hem ýokurda ýerleşdirilen şygar dünýä ýurtlarynyň proletariatlary birleşen, parti taryhyny bilýän adamlara gatky düşnükledi. Olaryň arasynda Vladimir Ilyich Leniniň barp 1920-nji ýylda partiýanyň 9-njy gurultaýynda biz bütün dünýä Sowet Sosialistik Respublikalarının ýeňişini tarap çalt we dogumly gider diýenini bilýänler hem bardy. Indi Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň rus gullugynyň saýtynda çap edilen uly gowrumly söhbetdeşlige gaýdyp gelsek, ol ýerde hem Staliniň baş ideýasy Hitler bilen beýleki döwletleriň arasynda turan urşy, kommunizmiň ekspansiýasy üçin ulanmak maksady barada gurrun edilýär. Öz sözleri bilen aýdylsa, McMeekin'in esasy arxiv tapyndasy Staliniň SSR bilen Germaniýanyň arasyndaky araçak ýerlerinde guran harby bazalary we urşy görün taýýarlyklary şol bir wagtda oňa taýýar bolup bilmänligi bilen bagly. SSR tarapyndan giňgerimli harby taýýarlyk görülýärdi. SSR'ň 1941-nji ýylyň maýyndaky soňky mobilizasiýa plany garşydaşlardan öňürtmek sözüne hem öz içine alýardy diýip McMeekin Sowetlerin nemisleri gapyrlykda basmagy niýet edinendigini, emma mu taýýar bolup bilmändigini belleýär. Tarihçiniň pikiriçe SSR 1941-42-nji ýyllarda nemisleriň eden iri hüjümlerinden soň köp tank we uçur ýitirip kynýagdagy düşdi. Ýurdun evakuasiýa edilen kuwatly zawodlary bardy, emma olar dolu güýjünde işläp bilmeýärdi. Diýmek SSR saklanmagy üçin günwatar kömegi zerurdy. Netijede Amerikanlar ýük maşynlaryny, jipleri, Studebakerleri, kän çyğmal, hususan alüminiýum iwermäge başladylar. Iwerilen transport serişdeleri 1943-45-nji ýyllaryň töwüş kampaniýalaryna düýpli täsir etirdi diýip tarihçy aýdýar. Şol bir wagtda Amerikan tarihçisi Staliniň başda 1939-njy ýylda Ýewropada uruş başlanan wagtynda Hitler'e belli bir derecede täsir etirip bilendigini belleýär. Tarih kitaplaryndan bilsimiz ýaly natsist Germaniýa ilki Polşa, Fransa we Britaniýa bilen çaknyşdy. Bir tarap galmagy planlaşdyran SSR bolsa pursatdan peýdalanyp Polşa nemislerden 2 hepde soň girdi. Bu Stalin'in hut hakykatdan islan urşudy. Ol Germaniýa, Fransa we Angliýa biri-birini derbi dagan eder öýdüp umyt edýärdi diýip McMeekin aýdýar. Ýöne Hitleriň Polşany, Daniýany, Norwegiýany we Fransiýany gaty çalt wagtda batyp almagy Staliniň planlaryny weýran etdi. Şondan soňam Hitler SSR-i çözdi. Özem ol heniz taýýar däl çözdi diýip McMeekin tarihçi Alexander Gagun bilen söhbetdeşlikde Sowet halklarynyň 1941-45-nji ýyllarda uçuran agyr hilakçylygynyň erkekleriň we aýallaryň, garrylaryň we çağalaryň depesinden inen betbagtçylygyň sebäbini düşündirýär.
Hormatly dinleyijiler, ikinji jahan urşynyň töweregindäki ýalanlar we hakykatlar hakynda taýýarlan gysgaça söhbetimizi dinlediňiz. Eýsem, bu mesele boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar. Bu arada bize ýazyň, telefon edin. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen Hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men ýoğuşan Urban alyp bardym. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.